1 aprelde Moskvada Türkmenistan'ın ve Orset'in hökümet resmileri duşuk geçirdi. Resmi maglumata göre 2 ayrı duşukta Türkmenistan'ın vice-premierleri Daşary işler ministri Reşit Meredov ve Ýokary Gözükçülük palatasının başlygy Serdar Berdimuhamedov, Orset'in premier ministri Mikhail Mishustin hem Daşary işler ministri Sergey Lavrov bilen gepleşik geçirdiler. Türkmenistan'ın Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatynda agdalan tahkik meselelerini arasynda Türkmenistanda geçirilmegi planlaşdyrylýan Hadar ýaka döwletleriniň 6-njy sammitine taýýarlyk we Hadar deňdi şol sanda ekologiýa hem howpsuzlyk boýunça problemalaryň maslahatda gozgulanlygy aýdylýar. Şeýle hem ilim, bilim we medisina uğurlarynda iki taraplaryň gatnaşyklary giňeltmek mümkinçilikleri göz öňünde tutuldy. Orset'in Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatyna görä koronavirus keseli we oňa garşy görüş meselesi gozalypdyr. Biziň dostlugymyz we raýdaşlygymyz koronavirus ýokançlygyna garşy görüşde özüne dogly görkezdi. Birek-biregimize kömek we goldaw berdik diýip Sergey Lavrov aýtdy. Orset'in Daşary işler ministrliginiň resmi web saýtynda ýerleşdirilen videoda duşuň gidişinde Reşit Meredov Orset Federasiýasynyň Türkmenistana koronavirus pandemiýasynyň global howpuna garşy durmakda ýardym berenligini aýdyp minnetdarlyk bildirdi. Biz minnetdar. Men muny hökümetde de aýtdym. Hut Orset'in Türkmenistana ilkinji bolup şeýle dostlukly humanitar ýardym edenligini, munyň kyn bolan wagtynda PCR testleri berenligini aýtdym. Biz Orset'den umuman 186 000 töweregi test sistemasyny aldyk. Olardan 129 sanasy mutsuz esasly diýip Reşit Meredov aýtdy. Türkmenistan koronavirusyň ýurtda hasaba alınmanlygyny aýdýar. Ýanwar aýynda Türkmenistan 2 sany rus waksinasyny resmi hasaba aldy we vaksinasiýa başlady. Moskvadaky gepleşikleriň dowamında taraplar siýasy diplomatik uğurlarda şeýle hem sowda ykdysady hem medeni humanitar uğurlarda iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň meselelerini jekmejek ara alyp maslahatlaşypdyr. Regional we halkara birleşikleriniň çäginde ilkinji nowatda Birleşen Milletler Guramasy, Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy gyda we beýleki platformalarda hyzmatdaşlygy degişli meseleleri ara alyp maslahatlaşypdyr. Şeýle-de Orset'in Daşary işler ministrliginiň resmi maglumatynda ören amatsyz global ykdysady ýagdaýa garamazdan iki ýurduň özara sowda dolanşygynyň 40% ösendigi aýdylýar. Moskvadaky Türkmen-Rus gepleşiklerinde taraplar iki ýurduň daşary siýasat edaralarynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň netijelerligini hem bellädiler we biologiki howpsuzlygy üçin etmek boýunça Türkmenistan hökümeti bilen Orset Federasiýasynyň hökümetiniň arasynda özara düşünşmek baradaky memoranduma gol çekdiler. 30 mart we 2 aprel aralygynda Moskvada Türkmen-Rus hökümetleri iş toporunyň nowatdaky mezgilini geçirmek üçin sapar eden Türkmenistanyň resmi toporunyň düzümine Serdar Berdimuhamedov we Goşmagy prezident Gurbanguly Berdimuhamedov karar etdi.